Meniň bir tanşym bar. Adyny aýtjak däl. Tapawdy näme? Meretmi, kuly, wezipesi näme? Onam aýtjak däl. Tapawdy näme? Kiçimi, uly. Alýan aýlygda biziňki ýaly. Hut biziňki ýaly aýagy eli. Ýöne bizden birje tapawdy bar. Köpmüşün puly. Nireden alýaka? Onam biljek däl. Ýöne käte giýjänne dili gedelenje gelýär ýa-da çagyrýar. Damask mi, Beyrut mi, Müsir mi, Çili, insan ömür hakda, adar hakda, armany ölülen madar hakda, müňläp pazygal mesele hakda, dünýäň derdi hakda, keseli hakda gurrun edilenne başyny aýkap, şeýle dä diýip dem alyp uly hyrçyn işläp için çekýärem weli berden aratyna ýylgyraýar ol ýadyna düşenne puly